İranda mundan 6 hepde ozal Mahsa Amini'nin baş örtgüsünü nädürs geýendiği üçin saklanyp, soňra-da tutsaglykda ýogalmagynyň soň başlan protestler ýurdun içinde we dünýäniň ençeme ýurdunda dowam edýär. 22 oktýabrda İranda fabrika işgärleri we dukan eýeleri köpçülikleýin iş taşlaýyş geçiren mahaly Germaniýanyň paýtagty Berlinde hem aglabasy İranlılar Tehran hökümetine garşy protest çäresini geçirdiler. Oňa İranly türkmenlerden 4 maşala hem gatnaşdy. Bellesek İran etniki türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan ýurtlarynyň başynda gelýär. İranda ýaşaýan türkmenleriň ilat sany barada takyk maglumatlaryň ýokdugyna garamazdan käbir çeşmelerde olaryň sanynyň 1 million töwereginde ýaly çaklamalar öňe sürülýär. 22 ýaşly Amini'niň ölümi İranda soňky ýyllaryň dowamyndaky iň iri protestleriň döremegine itergi boldy. Ýaş gelin gyýlar bu hereketleriň başyny çekip öz baş örtgülerini aýryp hökümete garşy şygarlary gyýgyrýarlar. Bu protestleri basyp ýatyrmak çäreleriniň dowamynda hukuk goraýjylaryň belleşýäli adyndan 215 adamyň öldürilendigine garamazdan demonstrantlar köçelerde howpsuzlyk güýçlerine garşylyk görkezýärler. Eýse bu protestler barada İran türkmenleri näme pikir edýär? Bu hereketler olara nähil täsir ýetirýär? Adatlyk radiosu geçen şenbe güni Berlinde geçirilen demonstrasiýa gatnaşan Germaniýada ýaşaýan asly İranly türkmen Yusuf Kor bilen söhbetdeş boldy. Yusuf Kor ilk bilen Berlinde geçirilen demonstrasiýa barada gurrun beräýseňiz. Bu çäre nirede we anyk haçan geçirildi? Oňa näçe adam gatnaşdy? Demonstrasiýanyň maksady nämedi? Şu protest ýürüşe İranlylar jemgyýeti gelip gatnaşarlar. İranlyň ölüler 100 000den geçdi diýerler. Polisiýa 80 000 adam goşuldy diýe. Her näme de bolsa şol saat 13-den saat 20-çe şowun dowam etdi. Birem 4 maşgala bolup, ýöne pıtranrak, 2 maşgalarak, birinde ýakyrak bolup, türkmenler bolup, Berlin türkmenleri bolup, şu proteste beýleki watandaşlarymyzyň ýanyna bilelikde herekete geçdik, hareket etdik, şaharymyzy berdik, elimizde plakat götürdük. Ben türkmen ýeňeşigini ýetdim, şoňa gatnaşdym. Beýem baraky şu ýere gelenleriň hemmesini Buluç bolsun, ondan sonra Kurdistanlılar, Azerbaycanlılar, beýlekler İranyň Pars halky hemmesi gyzyklandy, türkmenlerden gelipdir diýip türkmenlerim dämi tanap başladylar, görüp başladylar şotada. Bu çäre siziň we beýleki türkmen maşallaryň gatnaşmagynyň sebäbi näme bilen baglanşykly? Bir-birimize duýgudaşlyk bildirip, watan azat bolar, ýurt azat bolar, hemmemiz deň ýaşarys diýip gurrun etdik. Şol 5 saatyň içinde ayakta durup, halyk bilen şotak gelen protest göstermäne dünýäniň hemme künjeginden gelenler bilelikde İranlylar bilen beýleki İranlylar gollaýan toplumlar, toparlar bilen bilelikde şu hareket boldy. Gatam güýçli boldy, gatam täsirli boldy. Diýjek bolan ýani ben 35 ýyl beri şu ýerde ýaşaýan, şu derejede şeýle bir dat görmändim. Bir tarihi hareket boludy diýen boljak diýen öz ýanymdan. İranda dowam edýän protestler barada ýurdun içindäki etniki türkmenler näme pikirde? Bu olara nähil täsir ýetirýär? Siz bu barada İrandaky tanyş bilişleriňiz bilen habarlaşyp pikir alşýaňyzmy? Türkmenler hem İranyň bir parçasy bolýarlar. İranda her hilli ütgeşiklik, her hilli ütgelmeler, her hilli özgörüşler, her hilli zamana laýyk bir hareketler, hak talep etmek, beraber bilelikde deň hukukly ýaşamak, insan haklarynyň deklarasyasy we insan haklarynyň menşuri diýerler, insan haklarynyň beýannamasy diýerler dünýä boýunça. Şoň esasynda halyklar, toplum bilelikde deň hukukly ýaşamaly. Bular hemmesi deňlik işleýärler. İranyň içindäki protestlere İranda ýaşaýan türkmenler hem gatnaşýarmy? İranyň merkezi şäherlerinde, başga ýerlerde gawy gatnaşyp bilýärler. İranyň öz türkmenleriň ýaşaýan ýerine diwarlara otaklar şugarya diýerler, käbir zatly forsatlarda studentler, ýani okuwçylar çykypdyrlar. Olar hem haýdan haý basyp, ýani tutup alyp gidipdirler. Ýarsynyň kösüni tutupdyrlar diýär. Bir toplananlarynda bir müňe golaý diýär. Şondan şu bir zadyny maşyn tapmana polisiýa bilmedim ýa şo tüýür kömeklere çelliňäme tutarlaryny alyp gidipdirdiler. İrandaky protestlerde saklanan türkmenleriň ykwaly nähili bolýar? Her kim ene satasy doňlaryna şu ýerinden gelmeli bolýar. Şolaň her gaýsyna bir töhür şertler goýup, "Muna dersiňiz, ona dersiňiz" diýip şunça pul goýup gidin bitada. Ya bolmasa falan emlakini bolsa şoň medrekin senedin dokumentini goýup gidin. Indiklap gaýtadan ýetmez ýanak dämi. Şunu ýanak çäreler görýärler. Her maşgalan bir hirrak dämi şeýdip hem razy edem bolýarlar, hem näme şonu dudaklak goýýarlar.
şolun mal mülkünün zatlaryny, senetlerini alyp goýup, indi galasa, indi turasa, indi hareket edasa, tosok şaraatlary biz sizin elinizden aljak şada mesela öýüňiziň dokumenti, çöregiýän ýeriňiziň zadyny hem besin şonu şey kesecek diýdi. Hem gorkuýar, hem näme gabak goýýar, ýani gymyllamany hiç mümkinçilik bermeýär.